Bilim kemiliğin bünyada şıgar bilen paýtatymyzda arkada şehrine ulayet merkezlerine geçirilen bilim işgärleriniň ýanbar maslahatlary işen heýseti bilen tapawutlany. Ýurdumyzyň mekdeplerine, mektep içinde şaýgylary idaralaryna ýöňde barjy usullary, ýokary netijeli tejribeler içgen öwrenilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady ýurdumyzyň her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabaty öz ukybyny, zekinini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaretdir. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdany ösmegi, olaňy dürüjlikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriniň köp uğurly zekinlerini hemde ukyplaryny ýüze çykarmagy we Türkmenistanyň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumlaryň şäherleri ilkinji nowata netijeli we dogry derejeli okuw terbiýeçilik işi, sadaşykly ösen ýaş nesli hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirlendir. Geljekde ýaşlarymyzy watanymyza täze berentliklere çykarmalar, ulgamda maraşylýan işleri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň hemde dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, almy çeýniki täzeliklerini ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylynaky Aşgabat, arkada şäherleri, welaýetler boýunça bilim işgärleriniň ýanbar maslahatlary täze tejribe bilen öwrenilmegi babada uly ähmiýete eýedir.